Ölümden öňünçä. Ölüňden soňra, ajal başa gelenden soňra toba etjek diýeniň bolmaýar, kabul däl. Allah narza bolýar. Ve leysetit tawbatu lillezine ya'maluna-s-su Toba ýok. Toba ýok diýýär Allah Taala. Kim üçin ýa Allah? Lillezine ya'maluna-s-su hatta iza jahadahumul maut. Ölüm gelende Kale inni tubtul an. Men indi toba diýip aýtýar. Şu ölümiň alamatlary görnenden soňra men toba etjek diýen adam Allah Taala weleýsetit tawbatu. Toba ýok ol adamlara diýipdir. Emma ajal gelmäkä haýsy bir günäkärçilik bolupdyr musulman dogan, bilip edipdir, bilmän edipdir, şulardan çyndan toba etmek gerek. Kefil Beni Israiliň bir aňrybaş milliarderi diýýär. Jawan oglan hiç bir günähi ýok, gaýtmady diýýär. Näme günä bolsa başynda bardy diýýär. We şoňa her gije başlaň ha bir gyz getirip bererdi. Her gijesine 6 dinar, 7 dinar berermiş. Her gijesine. Dinar diýen zekeý bahar azady bar. Her gaýsy näçe million şoň? 1 milliona bardyr. He? Her gijesine 6 däne sekkeý bahar azady, 7 dinar, 7 sekkeý tala, 6 sekkeý tala bererlermiş. Şüjre bir fesadyň üstüne çümegli. Millet de mundan bizar. Zat diýip de bolanak, baýyň ogly. Gudraty da bar, maly da bar, partisi da bar. Ondan bir gün bir zenana geldi. Getiripdirler bir gyz oglan getiripdirler Hudaý saklasyn. Ondan şu zenana wagty kol teleke niýetine teýýar bolanda zenana aglamana durdy diýe. Ne diýe aglaýaň diýipdir. Onda men bilişiň adamysy däl diýipdir. Men açlyk derekli ştak geldim. Açlyk maňa sebäp boldy men ştak gelmekden. Aglaman durdy. Öz-özünden oňa diýip, sen aglaýaň, sen şijire, men näçe bolmaly? Oňa tur diýipdir. Alanyň özüňki bolsun diýipdir. Men bir aňrybaş teleke pis adam. Maňa doga et. Allah men tobam kabul etsin. Şu taýda niýet etdir. Ýa Allah, men şundan beläk eger men günä etsem diýipdir. Ajalyň haçan geljegini kim bilýär? Şo gije ajal gelipdir. Şo gije ölüpdir diýip. In heme günäkärçilik ajal gelmäkä toba edipdir. Allah Taala näme etse kabul. Ertir şoň gapysyna Hudaý tebarek we taala ýazyk goýdy ki innallaha kad gafara lil kefil. Allah kefili bagyşlady. Şu bolum Hudaý Taala bir mehriban zat musulmandyr. Allah'ın rahmetinden Biz hemmejigimizde bolýan zatda, şu zendigimizde biziň günä bolýar. Bilmän daýas. Bilip etýän ýok. Bilip duňa dogry däl. Nefsiňe bilip bolanak, öwrenişipdirsiň. Terk edip bolanak, nefsiň basýar, şeýtanyň basýar. Mubtala bolup duň, bilip duň dogry dälini. Günä boldumy? Namit bolmaly musulman dogan. Allah Taala'nyň rahmeti beter giň.